Salamjygym. Ýanynda ullukan adam ýokmy? Yok. Hani öýüňizdekiler nerede? Bilmedim. Meňle hiç kim gürleşesi gelen ok. Ondan soň radioda sesiňizi eşitip size jan ettim. Ha. Onsoň ikimiz näme hakda gurrun edeli? Siz hemije adamlaň salamlaryny bir-birine ýetirýäňiz. Meňem salamymy ejeme ýetirip beräýin. Men ejemi göresim geldi. Ejeň näraýtdy? Maňa jyg getirmäne gitdi. Jygyn geldi. Ýöne ejem intagyn gelen ok. Daýdamdan sorasam, ýakyn günlerde gelir diýip gözüni ýaşlaýar. Hiç kim men soragma jogap beren ok. Kakamdanam sorasam, bilemok diýip garanky jaýa girip, gapysynyň gaty ýapyp ýatyr. Daýy. Men bolsam ejem göresim gelýär. O maňa jyg getirmäne gitmek ha? Jygym, kakam, dördümiz bilece oýnajak diýip siz bersen, özüm gelmedi. Siz oňa salam ýetiräýin. Men ony göresim gelýär diýäýin. Bolmasa ol men garaşýanymy bilýänem däldir. Alo, daýy. Biziň oňa güýjümiz ýetmez. Onu kimin güýji ýetir? Ondyň sen özüň maşararsyň. Nädip? Her gün ýatmadyňdan ozal asmana seredip, ey gudratly güýçli Allah, men ejeme jennetini bagşaýlady. Maňa bolsa ejem zanyň mehrini duýar ýaly güýç berdi. Çağalan arzuw şalt hasyl bolýar. Seňem arzuwlaň ejeme ýeter. Onsoň ejem gelirmi? Olmadama sen ýanynda bolar. Onu men şeýdin. Sag bolun daýy. Ýöne meniňem saňa bir haýyşym bar. Arzuwlaryňy meň oglum çüýnäm etmekle unutma. Hok men aýdyryn. Ol nirakdy? Ol men öýe doňdurmalyk gelmekle undan unym. Diňeje daşaryk doňdurmalmaga çykypdy.